Dost. Aydan yerine getirdim o. Atiya da yaptın ihtiyacım. Bir tavır. Aman var. Bakıyorduk hemen. Ey nesibesinde olsa gelerler. Verirler yetme. Cemal. Otursun may. Nemen mara yer yalı. Neme? Neme var yer yanak deyip. Ütteşik zat getirdin mi yer yala? Öyde neme vardı şonam yersin de. Zat getir, dök oturan yanak. Ne unaşı it yağıdır, üstüme dök oturan yanak. Neme vardın şu kara tünün içine? İyik geliyordu. Neme yemeğini diyen ol. Neme vardın şu kara tünün içine? Neme getirsen şonu yersin de. Al iyi, sen mir acöleyme. Şöyle dediğine sen yaşayana. Tanıştı, kör köpük getiren o öye yine gelip nema iymene deyip. Çağalara nemal koymalı, havarı yok hiç tattan. İrdenitke, intevente geliyor akşam. Elem boş, kör köpüğü yok. Dollu la yo. Näme bolýar? Bolanok, näme men ýalňyşda aýtýarym saňa? Gürlemene ýüzüň barmy? Gürlerligiň barmy? İçim bagyrymda ýakdyňla yer çeken. Şu jaýym ejemdagda miras galan ejemdaň alyp beren jaý dämi? Şu durmuşda maňa ýekeje eden dadyň barmy? Hana aýtda maňa bir edik oňoran dadyň barmy? Pul verekkän sana. Al. Alın pul. Gayratı pulumu koyuyorsun beni. Kaya, nereden alam bunu? Yerden alam da sana ne? Kovdum. Bilýärdim ben senin hatana bolsa bir gün men şeýdip gülletjeňi. Derhojuk, yanak koy. Selamun aleyküm abi. Ve aleykümselam. Tanıdın mı abi? Ay yok. Kim varsın? Vaktim var. Ben de sonra çıkan abi bu şey. Bolyadır bari ya. Bir hile morin. Düğmesi maşinede mi anlatacağım abi? Neselerde kay günne muňa adamın düşýär ama o. Bak ağam sol muňa adam derler. Sizin maşinede men pulum var. Näil bu kan pullumu? Oğlum yol helaksan sodan. Maşinimi satıyorum. Sopülasyon alıp var ya bunu. Olmanlar. Gaynan aydın. Sen maşininde kalan varsa ağam çok. Eneme gördüm Sen pul. görmesin. Pul yoktu o maşin. O görmek kolay mı ağam içinde bağdır sokul çok man kolay mı ben şu maşinine koymuştum. Anık bilýän men şonu. Eneme. Bu adamlarda yürek yoktur diýen may.
Şeýle insapsyz gördüňmi? Tanamayan adamyň üstüne näme hujap dursuňar? Yok. Ýören göräýär so maşyny. Al görýän bolsaň gör hoba. Adamlar ýananmasçylyk edip. Demek sen de däl ağam şokul. Men ne bolsa bererdim ha aýdýan gurrun. Näýle? Oran başla. Ho! Oğlumu yol hilatçılığını tünattın. Nereden tedbirsin gel çal. Manza. Näme habar? Oğlumun ýagdaýy gatagyr. Näçe tyrleşýän şonça gowy. Wagty gaýgarman Manza. Pulum gurrun etme meni häzir gelýär. Hudaýa şükür bermänim owul. Bir bähwit diýerim bar ekene. Hudaý diýerim bar. Hudaýa şükür. Görýärmi? Dünýede hasapsız zat ýokdur. Çekdirin hukman. Çekmeler bolsun. Hudaýa köp şükür bolsun. Egerde men haram işeden bolsam, onda maňa göz görkezler. Allah Taala insanlara bunu näçe tabak berýär. Emma adamlar öz bähwitleri üçin olar boýlanmakdan yüz dönürýärler.